Ýedilenji lete imana kuwwat berýän gürrüňlerden we altylanjy lete Pygamber aleýhissalamyň wefatynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Pygamber aleýhissalamyň ýaşaýşyndan ahyrky günlerinden Dersimiz ştat geldi ki dünýeden gaýtdy. Indi sahabalar muny eşdigli. Pygambaryň mesjidinde daş töwereginde türkmen bir zat bolsa kyýamatdan öň şeýle kyýamat bolupdyr diýýär. Dik duran adam eşidip şoňa narahatçylygyndan oturybilenok diýýär. Oturyp eşiden adamdan narahatçylygyndan galybilenok-da diýýär. Şeýle bir perişany, şeýle bir narahaty, näme etjeklerini bilmäni şeýle bir ýagdaýda külden bir zat bolsa gün garaňkydy diýýärler. Gaty bir narahatçylyk orta düşüp, gaty bir sergerdançylyk bolýar. Şu arada Hezreti Ebu Sydyk razyýallahu anhu hemmesinden beter gaýym, hunsert, özüni ýitirmän saklap duran şo bolupdyr. Onsoň Pygamber aleyhisselam otagyna geldi diýýär. Çadyr Nebi aleyhisselam üstüne örtügli. Çadyr şeýle kenara urdy diýýär. Nebi aleyhisselamy öz söýen sözi bilen öwüp, Pygamber aleyhisselam maňlaýyndan ogşady diýýär. O şonda aýtdy diýýär ki, Enem-atam saňa gurban bolsun ýa Resulallah, ki seň ýaşaýşyň-da arassady we ölmekligiň-de şuparym arassady diýip diýýär. Soram diýýär, Allah bilen kasam, öwrüläp saňa indi ölüm bolmar diýip diýýär. Öwrüläp saňa başga bir ölüm başyňa gelmez diýip aýtdy. O bu-da bir etikady mesele bar şu ortada. Ki ilerlekem biz ilerlekem öljek. Muňa hiç bir şek ýok. Osam ta kyýamat çenli biziň ýeriň aşagynda şo zady ýa jennet ýa jähennem boljak. Osam ilerlekem sur çalynýar ýa başga tüýsük çalynjak. Şol älem jahan hemme zat öljek meger illa mäşä Allah. Allah'ın tagala bir irade eden bendeleri bar ki şolaň biri kim pygamberler. Şo taýda pygamberler öljek däl. Pygamberler başdaky adamlardan şu taýda bir has bir magamy bar, has bir derejesi bar. Şo taýda ýa ölüp, ýa diriljek dä biz. Ýani şu gabrada Hemme zatda bir tökenjek Hudaý seň emel mygdaryňça ýamaşjadan tüýdük çalnan ýamaşjadan direljek şol pygamber aleýhissalam we pygamberlere we Allah Tagalanyň öz irade eden bendelerine şu ölüm öwrüläp olara boljak däl diýilýär. Onsoň Hezreti Sydyk razyýallahu anhu mesjide geldi diýýär. Hezreti Omar razyýallahu anhu şu azamaty bilen, şu haýbaty bilen, şu ýürekligi bilen Pygamberim Hudaý saňa üçin ölenini eşidip, külen özüni ýitiripdir diýýärler. Mesjitde gygyryp dur diýýärler, Hezreti Omaryň sesi. Her kim pygamber öldi diýip aýtsa ýalan aldaýar. Pygamber aleyhisselam men Musa pygamberiň Kutura gidişi ýalak, 40 günden öwrülip gelşi ýalak. O da şoňa öwrülip geljek. Ölen-ak. Şuňa meňzeş gürrüňleri Hezreti Omar razyýallahu anh aýdyp dur diýýär adamlar. Onsoň Hezreti Ebu Bekr Sydyk razyýallahu anhudan geldi diýýär, Hezreti Omaryň bolup duranyny görüp, Äý, Omar, otur diýipdir dagy. Gulak as diýipdir. Onsoň Hezreti Omar onda bir bihuşy halatynda. Ýani bir hinde bir akluş, ätmiş ki ýük agyr jaýyna gelen-ak. Hezreti Sydyk razyýallahu anhu oňam görse bir ýagdaý kän owadan däl, kenarrak çekilip, Şondan öe çykyp diýýär, adamlara ýüzlendi diýýär, Eý aýýuhannas, eý adamlar, gabatdan gulak asyň. Men ta'budallah, men ta'buda Muhammeden. Her kim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ibadet etýän bolsa, men ya'budu Muhammeden. Her kim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ibadet etýän bolsa, fe innehu kad mat, ol öldi diýdi. Her kim Muhammed aleyhi ve sellem ibadet etýän bolsa ki, ol ibadet edilmeýär, ol öldi diýdi. Ve men ya'budallaha wahdehu, her kim Allah Taala ibadet edýän bolsa, fe innehu hayyun la yamut, Allah Taala bu zat ki diri, hiç wagt öljek däl diýip diýýär, aýaty Kuran okydy diýýär. Sahabalar. Aýaty Kurany eşidemizde diýýä, äwwelin şu wagt bize täze inen ýalak boldy diýýär. Bir özümize geldik diýipdir. Heniz şu aýaty eşitmedik ýalak, soň Kurany doly okyp ýaly. Wa ma Muhammedun illa rasul. Kad halat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Wa men yanqalib ala aqibayhi falan yadurrallaha şeý'a we seyejzillahu şakirin. Wa ma Muhammedun däl Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem illa rasul meger ol bir iberilen ilçi, pygamber, Kad halat min qablihi rusul ondan owal ençeme pygamberler geçipdir. Eý ummeti Muhammed efe in mate eger pygamber ölasa ew kutile ýa öldürilasa inkalabtum ala aqabikum siz yzyňyza öwrüljekmi diýýär Hudaý Tagala. Pygamber öljek diýip öňçe aýdyp goýupdyr şu zatlar. Ýöne pygamberleriň aralarynda bar şu aýaty şije düşünişmäpdirler. Şonda hakyt dert başyňa düşende düşünýäň-de. Efe in mâte eger Muhammedi Mustafa ölasa, ew kutile ýa öldürilasa, inkalabtum alâ a'kabikum, aýa siz yzyňyzda öwürjekmi? We men ýenkalib alâ akybeýhi her kim pygamber öldi diýip ýa öldürildi diýip, pygamber aradan gitdi diýip, din-diýanatdan el çekipdir suratynda yslamdan gewrehinjekde, we men ýenkalib her kim öwrülasa alâ akybeýhi yzyna, Felen ýedurrallaha şeý'a, Allah Tagala hiç bir zerer berjekgä, we seyejzillahu-şşakirin, Çalamyk Allah Tagala şo şükür etýänlere, pygamber ölenden soňramda pygamberiň diýanatyny dogurdurýanlara Allah Tagala olaryň sogabyny kamyl suratynda berjek diýip Hudaý Tagala jezalaryny berjekdigini aýtdy diýýär şu dogry. Sahabalar aýaty eşidip bir özlerine geldi diýýär. Hazreti Omar razyýallahu anhu diýýär, aýaty eşitdim diýýär, aýaklarym ysgyndan gaçdy diýýär. Goşa döwletinde diýýär, aýak üstünde durman ýykyldym diýýär, ynandym diýýär ki, pygamberiň ölenligine diýýär. Şoňa çenli ynanyp bilmän ol diýýär. Omar aňyrda Hazreti Bibi Fatyma razyýallahu anha gelip, Pygamber saňa şu form bir narahat bolup ýürek sözlerini aýtýar. Bu surat ýa Dädejan diýýär, sen Allah saňa aýdanyny kabul etdiň. Barjak jaýyň jennet boldy. Kim Jebreýil Emine habar berjek pygamberiň ölenligini? Um öz dogasy ýa Allah ruhy Fatymany Muhammet Mustafa getir. Men çalarak dädemi getir diýen dogany et. Hezret Aýşe razyýallahu anha aňyrdan gelip ýürek sözlerini aýtýar. O suratynda ýuwaş-ýuwaş sahabalar ýygnaşýarlar nämeden çynym indi gosl etmeli goşa suratda bar ahym kefen etmeli gömmeli diýýär. Onsoň aňyrdan sişenbe güni indi. Duşenbe gün aýrylýar. Onsoň sişenbe gün ýuwaş-ýuwaş ýaňky işleň ugruna düşmän durýar. Aňyrdan Ensaryly geldi diýýär. Öz hyzmata taýýarlygyny aýtdy diýýär. Hezreti Ali razyýallahu anhu bar. Bular çagyryp suw getirip, Bilal Hezreti Abbas bar. Kömekleşip Pygamberimiziň mübarek jesedini ýuwýarlar. Oşa suratynda Kamylan ýuwulyp zat edip soram nirde gömmeli? Sahabalaryň arasynda gürrüň bolupdyr şonda. Pygamberi nirde gömmeli? Mekgede gömeýlimi? Ýok. Medinede gömeýlimi? Ýok. Beýtul Mukaddese gideýlimi? Ýok. Nirä gitmeli? Şonda Hezreti Ebu Hureyre razyýallahu anhu Pygamber sallallahu hadys aýtýar ki, men pygamberden eşitdim diýýär. Her pygamber şu ölen ýerinde gömülýär. Nirde ölüpdir? Hezreti Aýşe razyýallahu anha önünde ölýär. Şo taýda gömülmeli bolýar. Ondan soň Abu Talha razyýallahu anhu Hazreti Talha razyýallahu anhu içerik girip gabyr gazýar, gapdal lähät etýärler. Içeri gumy nemnakmyş diýdi, çygrak. Pygamber şu ýatan düşegi barmyş diýip, şonuň aşagyna häk edip, şu suratynda Nebi Aleyhisselamy şondan Etek tallap, ony okan sahabalar, Hezreti Ali, Hezreti Abbas içerik giriş suratynda Hezreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu anhu etek tallap, Nebi Aleyhisselamy jaýlap, oşa suratda judada gömýärler diýýär. Osaram jynaza okymaly bolýar. Ymam kim bolmaly? Ymam ýok ortada. Pygamberiň jynazasyna ymam ýokmuş. Her kim gelip öňçäk ähli beýt, soram muhajyrlar, soram ensarylar, soram zenanalar, soram oglanjyklar şuparym namaz okyp bir gün namazyň özi boldy diýer. O çarşenbe gün. Ýene bar ahyn. Ýa men bir aý öwrenardyrak aýtdym. Gömmeden öňçe jynaza namaz okaýarlar, şondan soň şol haketde çarşam güni Nebi Sami gabra tabşyryp bilipdir. Bu bir taryhyň gürrüňi, bir gün aňyrrak, bir gün bärräk bolsa bolar. Ýöne sözüň gysgasy şu zatlardan almaly ders näme? Ýagny hem Pygamberimiz dünýeden gaýdypdyr. O bizem dünýeden gaýtjak. Haçan gaýtjak belli däl. O şu dünýäni Allah Tagala bize iberipdir, ebedi bir teýýar sapara üçin. Hemişeki bir ýaşaýyş bar öwde, oňa tökenmek ýok. Gawulygyna-da şeýle, ýamanlygyna-da şeýle Hudaý saklasyn ýa. Onsoň bu dünýäden ýatdan çykarmany, öz dini wezipelerimiz bar. Zenany adasynyň hakynda, adamy zenanyň hakynda, ene-ata, oglan-uşaň hakynda, dogan-gardaşyň hakynda, ene-ataň hakynda, ene-ataň wezipesi bar oglan-uşaň hakynda, şu wezipeleri şerigat boýunça Allah razy bolsa edip-de, Hudaý Tagaladan şükürgüzar bolup, özüne ýalbaryp, ýa Allah saňa iman edewer diýip, sygynyp gitsek, inşallah umyt bar biziň barjak jaýymyz hemişeki jennet bolsun. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.